täze ýyl gutlagy. Täze ýylla göwüni giňlik, arzu edeýin men size. Rızkyl saglyk agzy berlik, dolup gelsin öýleriňize. Ogulsuda ogul bersin, gyýdy ýogyň gyýdy bolsun. Goşa-goşa toy tutulup, toyuň aýdym sady bolsun. Ejelerimiz saça galyp, gatnap dursun toydan toya. Çağı jyklar buğuşluk diýip, girip çyksın öýden öýe. Qaqalar hem gaşyn çıtyp, öz ogluny käýinmesin. Gelinler hem gucak açyp, garşy alsın, gaýnynesin. Bir toy tutup bagta yetmek, nesip etsin gyýdlarmyza. Yigitler hem bagtly bolsun, duşup söýen uwutlaryna. Gatamlarymyz batly bolsun, bilimiz kuwwatly bolsun, ojoklarymyz otly bolsun, gapylarymyz atly bolsun, hemmeler zürýatly bolsun, täze ýylyňyz gutly bolsun.